والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى من وصفه نور الهدى من يده بحر الهمم من وصفه نور الهدى من كفه بحر الهمم إن التيا ريح الصباح يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedeýin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 197-lenji başy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Feth-i Mekgäniň ihtitamy wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, biziň Pygamberimiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 10000 jannisar, wepadar, fedakar, gaýýur sahabalary bilen fatihana andazda Ru'bu syýasat bilen Allahtagalanyň fathu nusraty bilen Mekge-i Mükerremege dahyl boldy. We kança işlerini ki enjam berdiler, tefsili öňki beýanlarda we öňki başlarda huzurlaryňyzda tefsil edildi. Bul mejlisde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Hane-i Kabada Feth-i Mekke gününde ahyry eden işleri we merdimlerden alan beýatlary, aýallardan alan beýatlary barasynda muhtasar söhbet bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tefsiri hutbasy öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Ki Hane-i Käbäniň işiginde durup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mejmei amga bir umumy hutba beýan berdiler. Onuň tefsili öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Şul hutba halas bolandan soň. Hanaýy Kabanyň açary kime berilmeklik barasynda jerru-bahs boldy. Hezreti Aly razyýallahu taala anhu, Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu we başga mutaaddat sahabaýy kiramlar her haýsylary derhast etdiler ki, Hanaýy Kabanyň mutawalliligi we munuň kilitbardarlygy, hadymlygy bizlere berilse diýip her haýsy takaza etdiler. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hamuş, sükut edip, pikirment bolup otyrsylar ki, kime bersekkä? Şol wagtda aýaty şerife nazyl boldy ki, Innallaha ýa'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne eger bir musulman bendäniň özi yhlas etse, hyzmat etse, ona-ha Allah Tagala hetmen serbuland we kamyýap etýär. Eger bir biiman adam hem Allanyň mukaddes we mutahhar öýüne bawujudi müşrik bolup durup, Eger hyzmat eden bolsa Allah Taala onuň hyzmatyny zaýa etmän, oňa Allah Taala izzet we abruý we iman nesip etýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Jibrail Emin gelip aýtdy ki, Açary pes ýene öňki hadymyň eline Osman ibn Talha berilsin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Näme üçin ki, Onuň özi zamanaýy jahiliýetde hem köp muhabbet bilen Hanaýy Kabaga köp pidakarlyk bilen, janysarlyk bilen hyzmat etdi. Ýene hem şol hyzmata mustahyk Allah Taala şol hyzmatynyň berekedinden oňa iman nesip etjek we kyýamataça onuň nesil-nesillerinde bul Hanaýy Kabanyň açaryny we munuň mutawalliligini goýjak diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Şol jähtden bizlerge bir ketdeken sabak syratyň bul bagşyndan şul hasyl bolýar ki, her kim dünýä u ahyretde maksat-muradyna ýetseýin diýse, imanyň halawat u şirinligini, berekedini tapaýyn diýse, Dünýä we ahyretde yzzet we abruý-u kamýaplyga eýe bolaýyn diýse, Allahnyň uýy mesjitlerge, Allahnyň myhmanhanasy medreselerge hyzmat etmeli, yhlas etmeli, jany-maly fidakarlyk etmeli, ta ki Allah subhanehu we taalanyň fazly, ihsany, Allah subhanehu we taalanyň hoşnesip aýlandyrmaklygy haýru bereketi ol şahsyýete hasyl bolar ýanak. Allah taala hemmelerimize nesip etsin amin diýiň owazy belent. Bir ahyra Hanaý Kabanyň açary pes öňki şahsyýetge Osman ibn Talhaga berilmeli boldy. We bul Allah Taalanyň fazlu ihsanyndan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul ahlaklaryndan, sahaba-i kiramlaryň bul itaatlaryndan gaty mutaassir bolup, Osman ibn Talha begençlikden ýaňa aglaýardy we belent owazdan aýtýardy ki, Wakyan hak din eken we hak Pygamber eken, hak ýol eken men musulman boldum, iman getirdim diýip kelime-i şehadeti okydy. Subhanallah diýip owazy belent. Bilahyra bul wakyalar wukuwa gelenden soň peýşin namazyň wagty boldy. Namazy zuhuryň wagty boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Bilal Habeşi hadymy hasy Resulullah, muazzini mesjidi Resulullah We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile Hanaý Kabanyň içine girip, Hanaý Kabanyň içindäki taswirleri päkleşen, safa-sutra edişen we ol muhlis sahabaý ki, gerçi kisesinde bir rupiýa maly dünýä ýok, amma yhlasynyň berekedinden Mekge, Medinäniň köçelerinde ýörin pillasynda onuň aýagynyň sesi Jennetil Firdawsdan çykýardy Subhanallah diýip owazy belent. Şu rakam bir hoşnesip şahsyýet ki, muňa dünýä we ahyretiň yzzet we abruý we kamýaplygy Resulullanyň hyzmatyndan, mesjidiň hyzmatyndan we diniň we Kuranyň hyzmatyndan muňa nesip boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 10 müň sahabanyň içinde tamamy ähli Mekgäniň jemlenşiginde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Bilal! Çykgyr Hanaý Kabanyň üstüne çykyp, belent owaz bilen Allanyň adyny belent edip azan aýtgynyň diýdi. Subhanallah diýip owazy belent. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhuny. Aýaklarynyň astyndan göterip we muňa narwan bolup sahabalar Hana-i Kabanyň üstüne çykardylar. Subhanallah diýiň awazy bilen. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu belent awaz bilen azan aýtdy. Ol merdimler iki Hana-i Kabanyň girdu-nawahilerinde jemlenşip otyrdylar, hemmeleriniň gerdeni aşakdy bul awazy eşidip. We ol merdimler iki gaçyp daglara çykypdylar, bular heýran galyp garaşýordy ki bul näme awaz bol? Hulasa aýal we erkek hemmeleriň gulaklaryna bul awaz ýetdi. Hemmesi mutahaýýir we mutaajjibdi we ol Hana-i Kabanyň daşyndaky oturan serdarlaryň gerdeni hamty we ýüzleri garaty ki Allah subhanahu we taalanyň ady Hana-i Kabanyň üstünde Muhammedur Resulullanyň risalaty beýan boldy we belent boldy. Tamamy bularyň batyl hudalarynyň hemmesi sernigun we nisti nabut boldy. Allahu ekber diýiň awazy bilen. Bilahyra Hazreti Bilal razyýallahu anhu azan aýdyp oturan pyllasynda hop mutawajjy boluň. Birnäçe serdarlar şo ýerde jemlenşip otyrsylar. Abu Sufýan, Itap we Halid, Fisarany Usaýd, Usaýd diýen bir ketdeken bularyň Moýsefil bardy. Şol Moýsefiliň serdarynyň iki ogly, bular hem şo ýerde bardy. Haris ibn Hişam ýene bir serdar. Bul dört nefer bir ýerde jemlenşip otyrdylar. Soň şol mejlisde Itap diýen kafiriň özi, müşrikiň özi ki, soň oňa iman nesip boldy. Bul aýtdy ki, Ata-babalarymyzy Allah hoşnesip edipdir ki, şul gün üstüne gelmezden owal dünýadan gidipdir diýdi. Şu rakam günler üstüne gelmezden owal olar hoşnesip eken, hoşbagt eken ki, şu rakam harlyk u zilleti görmänkä olar dünýadan gidipdir diýdi. We soň Haris ibn Hişam aýtdy, Indi şul tördüsinden başga hiç kimiň bul gepden habary ýok. Kelle bükdürşip gürrüň edip otyrsylar azan aýdylyp oturan pyllasynda. Haris ibn Hişam aýtdy ki, Kasam Allaga, eger şul pygamberiň ýolunyň haklygyny 100% fisat bilsem, We meniň kalbyma şunuň haklygy malum bolsa, men hu iman getirjek. Men bul tartyşyg-u kejeşikden bizar boldum diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Abu Sufýan aýtdy mutawajjy boluň. Abu Sufýan aýtdy ki, men bul barada çuny çara edip bilmeýärin. Hiç närse diýip bilmeýärin. Näme üçin ki kasam Allaha, eger men şu ýerde bir agyz gepi Muhammediň hylafyna talaffuz etsem, şul alymdaky maýdajyk jagal daşlar şahit bolup Muhammede ýetirer diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki bul üçüsi şul gürrüňi aýtdy. Hazreti Jibrail Emin gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, şul neferler şul gürrüňleri öz mejlislerinde hufiýa andazda aýdyşdylar we şolarga şu gürrüňlerini aýdyp beriň, ta ki şul siziň mugjyzaňyz we karamatyň berekedinden bularga iman nesip bolsun diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem azan aýdylyp bolandan soň, olaryň duşundan ötdi we aýtdy ki, Eý Abu Sufýan, eý Isab ibn Useýd, Halid ibn Useýd, Haris ibn Hişam, sizler näme meşwere etdiňiz we näme gürrüň etdiňiz azan aýdylyp oturan pillasynda diýdi. Bular hamuş oturdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wahynyň tawassuty bilen her haýsynyň aýdan gürrüňlerini lafz-be-lafz, hu-be-hu olaryň alnynda beýan etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul habar bermekligini eşidip, Olar kasam içdi ki, Kasam Allaha, bizleriň ýanymyzda hamis nefer, bäşlenji nefer ýokdy we eşiden ýokdy bul gürrüňimizi. Wakyan siz barhak paýgumber ekeniňiz. Abu Sufýan hu owaldan iman getirenti, şonuň özi Paýgumber sallallahu aleýhi we sellem ýolda tyllasynda, amma olar hem kelime-i şehadeti okyp iman getirdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bilahyra namazy peşin ada boldy we soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlakyna garaň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ta'lifi kulub etmekligine, merdimleriň kalplaryny imanga, islamga, Kuranga, dinge jelp etmekligine garaň. Şol aýtaby ki, şol gürrüňi şu azan aýdylyp oturan tylla aýdypdy ki, atalarymyz hoşnesip eken ki, şu rakam harlyk we zilleti şul güni görmezden owal dünýadan gitdi diýip, şu rakam gaty gürrüňi aýdan adamga hem Pygamberlerimiz ahlak edip musulman bolandan soň aýtyp ýöri ki, seni men öz tarapymdan. Mekgä wali mukarrer etdim diýýär. Subhanallah diýiň awazy belent. Belent awaz aýyň Subhanallah. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaky. Sahaba ikramlaryň hiç haýsy olarynyň özi gerdenini Ýokary göteren ýoklar, biitaatlyk eden ýoklar, etiraz eden ýoklar ki, näme üçin muňa Mekgäniň waliligi berilýär? Halaniki munuň özi şübheli musulman bolup otyr. Hala şeýle Yslamyň, Kuranyň hylafynasy. Bizleriň içimizde hanjaha ýyllardan bäri gan dökenler bar, jan berenler bar, şehit berenler bar, bedenlerini parça-parça etdirenleriň waryslary bar. Olara näme üçin walilik berlen ýok? Näme üçin muňa berilýär diýip bir adamdan awaz belent bolmaz sahaba-i kiramlardan Subhanallah diýip awazy belent. Ana muňa itaat diýilýär aziz kowumlar. Muňa muhabbeti Resulullah diýilýär, itaati Resulullah diýilýär, yşky Resulullah diýilýär. Ihlas we lillahiýet diýer ki sahaba-i kiramlar Tamamy zindeligini, tamamy gan dökmekligini jan bermekini Allanyň ryzalygy üçin edenti. Şol jähetden olar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň, Huda we Resulyň paýtagasyna çüwrülip çyra eden ýoklar. Subhanallah diýip awazy bilen. Bilahyra muny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wali mukarrar etdi. Şo pillasynda 21 ýaşlaryndadyr diýip rowaýatlarda gelýär. Ytab ibn Usaýdyň ol 21 ýaşlaryndasy. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, günde bir teňňe şuňa tenha ýewmiýe mukarrar edilsin diýdi. Bir aýda 30 teňňe diýdi. We soň Ytab ibn Usaýdyň özi hoş bolup aýtdy. Aýtmady ki, meniň tenham kem boldy. Günde bir teňňe bolsa näme bolar? Bul aýtdy ki, eýýuhan nas, aja Allahu kabada men jaa ala dirhamin. Eý merdimler, Allah Tagala ol adamyň jigerini halak etsin, ol adamyň midesini, garnyny halak etsin ki, günde bir dirheme kanaat edip bilmese diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Men günde bir dirheme kanaat ederin, maňa kifaýet eder diýdi. Resulullanyň bul beren ýewmiýesi, bul beren mahanasy bil ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň döwründe bul walisi, Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň döwründe walisi, We haýsy güni ki Abu Bekr Siddik razyýallahu anh wepat etdiler, şol gün Ytab ibn Usaýd wali Mekgäniň ol şo gün wepat etdi, ondan soň jaýyna başga nefer mukarrar boldy. Ana soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şul azan aýdyp oturan pillasyna mutawajjih boluň. Bir neferiň sesi Pygamberlerimiziň gulagyna geldi. Pygamberlerimiziň ahlaky barasynda hança ahlaky ki etdi ähli Mekgege owwalam huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Bir nefer Abu Mahzura diýerdi, gödek oglanlardan Abu Mahzura. Birnäçe gödek oglanlar bilen jemlenişip otyrdylar. Hazreti Bilal razyýallahu anh azan aýtdy. Munuň azanyny istehza etmeklik üçin, rysgand etmeklik üçin munuň özi sazyny aldy. Merdiň sazyny alýardy köp bir tamassur etýän şurakamrak bir biraýrak gödekdi. Bul Hazreti Bilal razyýallahu anhunyň Awazyny eşidip, munuň sazyny alyp, şu gödekleriň içinde bir gygyryp azan aýdyp berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulagyna bir awaz geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem neferlerine aýtdy ki, Şol haýsy mejlisden ki meniň gulagyma Hazreti Bilalyň awazyna meňzeş bir awaz geldi, şol neferleri meniň alyma hazyr ediň diýdi. Şo neferleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna getirdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý gödekler! Sizleriň içiňizde Hazreti Bilal meniň şagirdimiň awazynyň sazyny, namaýyşyny kim aldy diýip sor diýdi. Gödekleriň hemmesi Abu Mahzurany gorkuşyp görkezdiler. Abu Mahzura aýtdy ki, Bäri gel diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Meniň ýanyragyma gel diýdi. Abu Mahzura razyýallahu taala anhu soň musulman boldy, muazzin mukarrar boldy. Özi beýan etýärler, rowaýat etýärler ki, Muhammedur Rasulullah maňa aldyrak gel diýenden soň meniň ýüregime 99% fisat güman geldi ki, men indi katl edilerin diýip göwnüme geldi diýär. Näme üçin ki men azany tamaskur etdim, Muhammedur Resulullaha biitaatlyk etdim, men şaýat ki katl etjek bolsa, men şaýat ki tahdid etjek bolsa, men gorkup, gaty gorky bilen Resulullahnyň azabyna süýşdüm diýýär. Soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maňa aýtdy diýýär ki, sen ýene bir azan aýtgynyň diýip, ýaňky aýdan azanyňy ýene bir aýtgynyň diýip diýýär. Meniň ýüregim halan ýokdy dubara aýtsam diýýär. Amma her kança gorky bilen meniň özüm ýene hem şo ýerde Hazreti Bilalyň azanyny bir aýdan pillasyny bellap alypdym diýýär. Ýene hem bir mertebe men Resulullahnyň mejlisinde azan aýdyp görkezdim diýýär. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meni urmana o ýerde goýuň, sökmäne o ýerde goýuň. Ýanlarynda bir halta teňňe bar eken, şul bir halta teňňäni maňa tohfa berdi diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awazyň subhanallah. Soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem maňa aýtdy diýýär, Ebu Mahzura ýakynrak süýşgüniň. Men ýakynrak süýşdüm diýýär. Soň meniň maňlaýymdan sypalady diýýär. We soň meniň Ýüregimden sypalady we meniň ta göbegime gelinçäň sypalady we aýtdy ki, Barekallahu fika we barekallahu aleýka, Allah Taala seniň üstüňe bereket bersin, Allah Taala seniň içiňe bereket bersin, seniň dahyl we haryjyňa Allah Taala bereket bersin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki, Resulullanyň bul ellerini sypalamaklygy tiki meniň ýüregimden tamamy kufru, şirku, ziddu, ynadyň tamamy garaňkylygy, şirku çatallyklary meniň ýüregimden halas bolup, meniň ýüregim nura doldy. Men şo ýerde gözümden ýaş jary boldy we kelime-i şahadeti maňa piş edildi, musulman boldum diýip, Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge soň men özüm pişnihad etdim diýer ki, Ýa Resulallah, meni şu Hana-i Käbege muazzin mukarrar etseňiz diýip diýer. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Seni Hana-i Käbege muazzin mukarrar etdim. We Itab ibn Huseýtge aýtdy, walyga, wali Mekgege, Şuny hiç birlersinde öwürmeginiň ha şunuň özi dünýadan gidinçan şul Allahnyň öýüne Hana-i Käbege şul muazzin diýip aýtdy diýip Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana Hana-i Käbege muazzin mukarrar boldy. Mekge-i Mukarramege wali mukarrar boldy. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Kuhy Safaga çykyp bir azlak dualar etdiler. Ondan soň beýat şuru boldy. Erkekler beýat etdi. Onuň yzy aýallar beýat etdi. Aýallaryň içinde Hind binti Utba, Abu Sufýanyň aýaly ki, Hazreti Hamza razyýallahu taala anhuň şehit et bolmaklygyna sebäp bolan we olaryň mübarek jigerlerini çykaryp çeýnän bul gelip beýat etdi we munuň bir tefsili we her kança jezzap, muassir wakyalar beýanlary bar. Inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Sahaba-i kiramlaryň syrat-u sawanihu zindeginamalaryndan kema hakkuhu eşidip ibrat-u sabak almaklyga, öz zindeliklerimizi şolaryň zindeginamalaryna mutabyk edip, dünýä we ahyretde kamýap bolmaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer.